Salam hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz dün şol Watan Satan programmasyna 28 Martda Türkmenistanyna ýa-ni Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agzalarynyň saýlawy geçirildi we şoňa gatnaşan adamlar barady. Olaryň gazanan ýeňişi barady. Dün aýyň 29-na Türkmenistanyň saýlaw komissiýasynyň başlygy halkyň öňüne hasabat berdi. Enne berde soragy ýa-da çykýardy. O nähil beýle saýlaw boldy. Bu geçirilen saýlawlardan halk bihabar bolsa, halk gatnaşmadyk bolsa, halkyň ol saýlan ýa hödür eden kandidatlary ol saýlawlara goýulaşdyrylmadyk bolsa, nähil saýlaw boldy. Gelin enne şol Watan habar satan programmanyň beren habaryndan uğralyp biraz netije çykaryly. Aýdylşyna görä şol Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalarynyň ilkinji saýlawy geçirilmeden oğul 56 gezek Türkmenistanyň içinde ene ýygnaklar geçirilipdir şu barada. Indi bizem şunu iýdigi derli syýlap otyrsa bularyň Watan Satan programmasyny haýsy şäherlerde, haýsy wagtda, haýsy kollektiwlerde, nirelerde geçirilip bu ýygnaklar? Kim bu ýygnaklardan habarly? Kim gatnaşdy? Kim näme teklip etdi? Eger kelam agyz sözi ýok bu barada. Onsoň saýlaw komissiýasynyň başlygynyň aýtmagyna görä şol 48 sany orna dalaş edýän 112 sany kandidat hasaba alınıpdyr. Enne şol 112 sany kandidat kim? Kim olary hödür edipdir? Han bularyň ady familiýasy, nirden gelen adamlar, nirde işleýän adamlar, haýsy iş kollektiwimi, haýsy partiýa bular teklip edipmi? Barda Türkmenistanyň içinde kagaz ýüzündäki boş partiýalar. Eden bolsalar olar haýsy ýerde, haýsy jemagyň öňüne çykyp, ene şu kandidatlar halk bilen tanış edipdirler. Ene şu biziň şol adamlar gelecekde biziň ýa-ni Milli Geňeşimiziň Halk Maslahatyna wekilçilik edip biziň ykbalymyzy çözmeli adamlar diýip. Olaryň terjime hal, näme üçin aýdylmandyr, näme üçin olar bilen söhbetdeşlik geçirilmedi, näme üçin telewizionyada giňişlen şol adamlar terjime halyny ýa etjek işleri barada aýtmady. Kim bolar aslynda? Kelam agyz sözi ýok bu barada. Soňra saýlaw komissiýasynyň başlygy hasabat berýär. Jemediýe Türkmenistan boýunça 6 sany saýlaw uçastagy açyldy we şu taýda ses berildi. Indi 6 sany saýlaw uçasty. Ol näme alamaty? Türkmenistan 5 welaýetden hemde 60'a goly etrapdan bar. Indi eger şol 6 uçastykda açylan bolsa, ol galan şol ýanky 60'a goly etrabyň 20'a goly şäheriň ilatlary bu saýlawlara diýmek gatnaşdyrylmandyr. Diýmek olaryň sesem özüm hiç kime gerekdär bolup çykýardy. 6 sany uçastyk bolany men pikir edýän her welaýetde biri ahalla biri Aşgabatda ýenemir. Diýmek Aşgabatda 2 sany saýlaw uçastygy düşýär. Galan 4 welaýetiň her birine de bir saýlaw uçastygynyň onuň welaýet merkezinde. Howa kimler gatnaşypdyr ol saýlawlary? Hani bir saýlawçylaryň sanawy isbisegi. 100 adammy, 1000 adammy, 1 million adam gatnaşypmy bu saýlaw? Hiç ýyl maglumat berenak saýlaw komissiýasynyň başlygy. Onsoňam ýene de bärde bir üns bermeli zat bar watandaşlar. Ol halkymyzyň 60 göterüminiň gowragy ýurdun daşynda hak hukuksuz otyrka ýurdun içine özüni getirip bilmeýän ýagdaýynda ýa girip bilmeýän ýagdaýynda ol saýlaw onsoň geçirilen saýlaw geçerli diýämizde de onuň ýuridik güýji boljakmy? Elbetde ýok. Bu nähil 60 göterim halka ýurdun daşynda olaryň 40 göterim halk bilen saýlaw geçirýär. Onun 40 göterim halkyň emeti hatta şol gatnaşanam bolsa gelen karary dogry mu?
Ya kanuna layık mı? Ya kanunu gücü var mı? Elbette yok. Ondan ol 40 götörüm diýenimiziň içinden çağalary ayırsak, ýene de 20 götörüm bolup gaýla diýmek. Şu ähirisi şu takyrda 20% Türkmenistanyň ilatynyň boynuna dakalan siýasat diýip düşünmeliler. O da nähil siýasat? Jenaýatçylykly siýasat. Ol turu başdan bir kanun, kürsüni basyp alan Berdimuhammed Gurbanoğlu Berdimuhammedow inni bizim parlamentimiziň ähli hak hukugyny elinden alyp ony Türkmenistanyň ýanky milli geňeşi diýip bir zat oýlap tapyp ähli hukugy şol 56 deputatyň saýlanan adamyň eline bermekçi, özüm şonuna başlyk bolup gomporup oturmakçy. Sentýabr aýynda ol dogmasy ýanky Serdar Miskin Sokar 40 ýaşandan soňra ony öz ornuna prezident edip goýmakçy. Borlugu tordy. Buna bizde dünyada bir termin vardı. Konstitusiyon monarhiya diýdi. Ýanky konstitusiýa laýyk gelýän padşahlyk. Bular bir kanun padşahlygy saljak bolýarlar da. Padşah diýip ady tutulanakdy. Ýöne hakykatdan padşahlyk. Ine konstitusiýada ýok zady özleri durmuşda bar edip goýýarlar. Goýdular emmi. Sebäp men size ýöne köýýäre duýduramak da watandaşlar näçe bar aýdyp gelýär. Binäme bir sahna çykkan her bir aýdymçymy, sadanmy, ýene birimi, bir orden medal alýarlarmy? Oňa iki bükülüp salam berip, ine şah sowgady diýerler de ellerini alan padarkasy bolsun sowgadymy, tarihatymy, ýene nämesimi? Şah sowgady diýip aýdýarlar. Gurbanoğlu'nun elinden alın. Diýmek, eýýam muny halk padşah diýip ikrar eden öz ýanynda. Ýöne konstitusiýada ýok şu termin. Ya şu sözüm ýok. Şu wezipede ýok, şu hukugum ýok. Onu bilemen alamaty bol. Enne şol aýdýa şol ses berilişikde diýe saýly komissiýanyň başlygy aýdy. 99 götürüm we 0,4% ilat ses berdi diýe. Bağışlan, vatandaşlar. O 98 götürüm ilat kim bol? Näçe adam 98 götürüm diýip hasap edildi. Eger şol götürüm içine Türkmenistanyň ähli ýanky grajdalary girýän bolsa, ýanky ses berme hukugy bar adamda. Onu ýene de ýanky soragy dolanyp gelýärse, ilatyň ses berjek ilatyň 60 götürüm. Yurdun daşını işläp ýörelin hemmesi 18 ýaşdan ýokardy. 60 götürümi yurdun daşını. Onuň oleýam 98'lerle 60 aýyrsan näçe bolýar? 38 bolup galýar. O 38'in içinden çağalary aýyrsan näçe bolup galýar? 19 götürüm bolup galýar. 19 götürümem şoňa gatnaşdym adam yurdun içindäkiler. Ýok. 0,01% ýok şo gatnaşyp ses beren. Eger bar bolsa, eger şo saýlaw komissiýanyň başlygynyň aýdyşy ýaly hakykatdan şol saýlawlaryň geçen ýeri video rolikler ýa video kino düşürilen bolsa, getirin halkymy görkezin. Näçe müň ýa million adam gatnaşypdyr, şo tak Türkmenistanyň 98 götürme ilaty ýa gatnaşmar 5 minutyň içinde bir ýalan bütün dünýä aýanmalar. Ine şey dip yalan ýol bilen Gurbanoğlu özüni getirip Türkmenistanyň täze şol milli geňeş diýip öz tapan zadynyň maslahatyny agza edip goýdy. Şuň agza erti şoň başlygy. Ýene de o 8 adam özü bellemeli de indi. Şoň prezidentin hukugyna berilen. Diýmek jemi 56 sany agza boljak. Olar meclisten ýokarda oturjak adamlar. Meclis olan güllükçüsü ya tur kersen getiri hat petek gatna diýançy bolup hyzmat etmeli bular. Türkmenistanyň meclisi kanuny organ bilen aýaşany ýatmalyny. Inni onu geçtim, onu aldım, inni men etjegim eder, oglum bir sentýabr ýetsin, 40 ýaşasyn, soňra görersin tomoşany ýöne. Şey diýip aýtdy. Şey diýip pikirlense, Terdiň dünkü videon barynda şu watan satan programmasyny. On gözüni elekçelek et otursun, on gözünden gorkyny görüň watandaşlar.
ol enni şu halk ayağa kalıp başladı bolu ne edip adamlara halka yaranacağını bilena. Şonun üçin alıp ine horluk görýän, ezir çekýän we yetim ýetir çağalar üçin yürüýte menne hayır sahabat fondan açýany agyz doldurup loqqurlap gürläp otyrar. Binahil beýle bolýar. Sen eýem 14 ýyl şol döwletiň başynda horluk çekýän çağalary, ezir çekýän çağalary, olaryň horluk görüp ezir çekýän en atalaryny, olaryň şu çağalary eklemek üçin ýurdun daşyna çykyp ýabany ýaşap beren 60% ilaty. Sen 14 ýyllap görüň akda birden bir günne gözüň açylyp sen fonda çýanmy? Gurban boly. Binahil beýle bolýar. Sen açsyk bolsaň ilkinji günde näme şol fonda açmadyň? Ya bir Türkmenistan'ın islenlik bazarına arabadır kalyaska tigirlep beren horhomsu çağalar sen şunu gördün mü? Eger sen öz doğduk tepe babarаңda yok bolsa şonun ene aşaklygyna 40 kilometr aşak düş hana bäherden şu çağalar teleskany edip berer. Gözüň görmeýän bolsa ya ýokaryk kal aňryk şoga tarap. O sen kim oýnajak bolýan bärde? Men fond açtım. Men öz aylygymdan berýän. Başucuna dikten şol aylygyny. Sen halkdan ogurlan 352 milyar dollaryny ilki hasabat ber halkyň öňüne. Nira ýok etdiňiz şonu ýazykyňyz. Kimleriň jübüsine düşdi? Haýsy guramalan adamlaň kisesine gitdi bir bank hasabyna. Sen jogapkar şu zatlara. Niýe eden ähli jenaýatymyzda sen jogapkar? Näme üçin? Sebäp sen geçici hökümet, geçici ýolbaşy hökmüni şonuň ähli hak-hukugyny, borjyny boýnuňa aldın. Şonuň ýoluny dowam etjegini ilkinji çykyşynda beýan etdiň. Dünýä halkynyň öňünde, diňe Türkmenistanyň ilatynyň öňünde de. Diýmek sen kelläň bilen jogap berýän. Onuň meden ähli jenaýatyny. Ol öleni bilen seni täkdir. Şonuň üçin sen otaýdy. Men fond açjak, ine men pul berjek, ine çağalary gözegçilik etmeli, ine ata we däwimiz bar, ine şu zatlardan uğralmaly. Mahtum gulyň sözüni getirýän, nenen edip sen ol adamyň şygarlaryny diliň alyp bilýän. Sene kül etdiň şunu ine, şu halky. Öz öňkü haramzadan ikiňiz, ha? Şu güne düşüren özüňe. O näýden bu hosar çykjak bolýan olar? Hosar çykjak bolsaň ol nerdedir? Ha? Men sana beterrak söz diýerdim, ýöne halkara ulanış dili barda, medeni dili, siyasi dili. Şoň üçin men mezbur diýişim dilim gasyp oturma diýişim gaňarsyň. Sen bu jagaz oýunyň bilen uzaga gitmersin. Sen kime anlajak bolýar? Fond döretmeli. O fonduňa näme barar? Häzir hemme büdjet işgärlerinden inne kaýda aylygyndan pul tutup şo fonda meýletin berýäňiz diýip ine aylygyndan 100 manadatyny, 1000 manadatyny tutup alyp galar. Ine bol, ol fond döre düşünýüm şo. Ol fond näme Türkmenistanyň içindäki yetimlere, ýesirlere ýetjekmi? Sen şol adamlara eýelik etjek bolsaň, näme üçin Türkiýedäki 1 milyon ýarymdan gowrak adama eýelik edeň? Näme üçin ýollar açaňak sen? Näme üçin halky ýygyny kabul edeňak? Sen näme hukugyň bar adamlary daşary ýurtda saklamaga? Näme hakyň bar sen o zatlar etmeli? Kim sana ruhsat berdi? Bir sözüňde sen aýdýan koronawirus Türkmenistan ýok, ikinji sözüňde de sen halky içine salaňak. Näme üçin? Daşynyň içine kesel gelerim ki. Daşynyň keseli döwletler, milletler bejerip otyr, vaksinasiýa edip otyr. Näme üçin onu sen adamlar ýygyny alaňak? Sebäp sana ol ýurdun daşyna çykarylan halk gerek gel düýbünden. Sen olardan iň soňkuja elindäki pullaryny berge borja batyryp ine 3000, 4000, 5000 dollar alyp ýurdun daşyna çykardyň. Ähli şol ýurdun daşyna çykarlary. O inne şolaryň özlerini işledip ýygynyň galan çağalaryny ekledýän, olaryň ýurdun içine gelmeli däl. Näme üçin? Sana o halk gerek däl. Daşyny ölüp gutormaly, içindäki içinde ölüp gutormaly. Ene genosit 20-20 azarda. Ýok bolsa aýt ýalanydy. Sana fakt getirip bereli.
Näme üçin sen ol ömede Türkiýede ýalky zäherlenen arakdan ýok bolan 56 ýigdiň jesedini ýygnamadyň ýurduny. Näme olar türkmenlermi, Türkmenistanly dälmidi? Ha? Sen öz ol ýegenini Norwegiýadan personalny samolyot bilen oň jesedini getirdiň Aşgabat. Ana halkyň çagasy çaga dälmidi? Ha? Sen näme üçin şuwna çelli Süleyman Neresen jellatlaryny halkyň öňüne çykaraňa? Ha? Bukkulliň barmy? Sen şu jenahatyň aňyrsyna sen ogluňdur masalasy bilen. Oňa da gezek geler, sen pikir etme halk bu zatlary ýadyndan çykardy. Ýok. Hasabat öňdedir gurban. Sen bugun kun onu men eýtjek boldum, howa ben fondyny, onum indi şu duran ýerinde şol fondy watandaş şoň adyny ýazdyryar. Sen şu fondyň başlygy bolup o mezliýiň öňüne başlygy oň öňüne üç öpülip bine haýyş edip otyra. Inni ähli iýişini taşlap, inni ol fonda da prezident bolmalym gurban boldy. Gurban bolyň prezident hökmüne borjy ýurduň içinde ýeke ýakmy täslik çekýän ne çagy, ne uly, ne ene, ne ata, ne garry, ne ýaş bolmaly. Oň borjy asol şoň üçin hakyny tutulan adam ol menejer. İş başaryp bilmeýäni daşary ýurtlarda bir aýyn saklanaklar. Ýöne biziň bedewat halkymyz 30 ýyllap çydap oty iksan diktatory. Ýöne indi halkyň favor käsesi dolly. Siz şonu duýup öňünden gaçsak bolýaňyz, ha? Süleyman Tursunmaýewiň jenaýatçylykly öldürilmeginiň üstüni gömmek üçin ol 18-nji ýylda çempion bolan Gyýzagy Daşowuzdan getirip ol ýanwar aýyny ol birinji ýer aldy. Ol berdiler şol öňki çempionuň elinden hukugyny aldy. Ýanwar aýyny. Sen näme üçin ona marta çelli saklak gezdiň şoňa sowgat gowşurmadyn? Ya şol maşin vermedin, ya diplom vermedin. Ya ol federasiýaň başlyklaryny şo döwür ýygnamadyn para peşkeş bilen. Ha? Näme üçin? Sebäp şol döwür Süleyman Neresi entäk diridi. Oň tragediýasy entäk ýüze çykmany. Onun üçin halk ýerinden galkmany töwerekdäki döwletleriň milletleri bilen. Ene, sen şol üçin şol oýun oýnap otyryn. Innem sen hamany sen çağalara eýeli geçer. Ha, göz üçin düşürersiň, 5-10 tane çağan surata dalarsyň, bir ýetimler öýneme dersiň. Ýöne sen 4 milyon halky ýetim oýdyň. Öňkü haramdady kiň, ha? Urban ol ýene mirgedek soraýar. Hani döwletim halkyň bolsa, halkymyzyň 352 milliard dollary nire gitdi. Nira görümjürüm etdiň. Şondan habar ber. Ol diňe nebit bilen gazdan beýleki Mendeleýewiň tabliçasyny tanamdak, öwlen tanasaň ol 500 milliarddan geçýär dählisini. Nira ýok etdiň. Indi şol galan 3 trillion baýlygym öz tohumyň ya öz hojaýylygyň bilen paýlaşmak üçin sen şo halky şo toprakdan ýok etmek niýetine düşdiňiz. Şeýledenmi? Faktiski şeýle bolýar. Ya bir ýyllap Türkmenistanyň halky ýurdun daşyny hiç bir hukukly, ne pasportly, ne pasport bar bolan eline, ne wiza bar, ne ýurda girip bilýärler, ne başga ýurda çykyp bilýär. Daňyp goýdyň hem şolary. Ha? Gaýtan sen olary eýelik etmeden geçen olary garalajak bolýar. Näme üçin ýurtdan gitdiňiz diýen bol. Sen özüň olar mejbur etdiň ýurtdan gitmege. Ha, iş berdiňmi? Aýlyk töledingmi? Çağalarına ýelgi etdiňmi? Indi bugun kun sen beýle bir döwletiň, milletiň halasgary boldum. Sen ýetime ýetire eýe çykjak. Wagtana diýmel söz başgaly bol, ýöne ekrana diýip bolanak. Ýöne sen düşünürsiň men näme diýjek bolan. Ene watandaşlar. Ene halkyň ýeňsesinden oýnalýan oýun şu. Ine ede bilşim şu diýer. Bar oýun ene şu. Bir eli bilen gamçy bilen urjak halky beýlekel bilen näse köke berjek diýär, oglum prezident saýlanýançady. Enne şol halk geňeşine saýlany da özüm saýlatdyrdy. Ine başlyk boljak, şonu halk ýutsun diýip, ine menne fondasiýan ýady. Özüm halky şu güne düşüren ady. Zalimim zalimi. Men pikir edýän adamlar ine şundan şu bolýan zatlardan
şu siyasi edilýän oýullardan özüňiz dogry dürs netije çykararsynız. Elbette ol näme karar kabul edenne de nähili proýektlaryň üstünde ol halka arlamak üçin owadan sözler bilen owadan ýanky binalar gurany bilen onu halk bağışlamaýar. Düşünni ilatyny millet düşünni gelejegimiz ýok bu diktatura bilen. Bizim uğrumuz başka yana. Ol adam bilen. Ýolumuz birden. Şumaha inni halk ýuwaş-ýuwaşdan galkyp başlady näme oýun tapçaklaryny bilen watandaşlar. Edilip dur, günne provokasiýalar. Ýöne oýunyň ulusy öňümizde şol sentýabr aýyna ogluny şo 40 ýaşan gününden soň öýde saglyk ýagdaýy sebäpli wezipesinden çekiljek, ogluna mödürni hödüretjek. Soňa mödür şol ýanky geňeşiň başlygy hökmünde oglunyň saýlanmagyna öýde gol çekjek. Görýärmi bolýandy? Ene şu başga oýun ýok watandaşlar. Ene şu arada sorap jaňa derler bar, ýazarlar bar. O ýazarlaryň biri şol İstanbul Türkiýe diýip watandaşymyz aýdyp durdy, harmana daşy zatlar aýdyp bergen diýip. Ene siziň dikkatiňize ýetirdim bolan zatlary. O hökümetden başga zady garaşmak mümkin emdel. Bolýan watandaşlar şuwurlukça sag oturuň, saglykda görüşelim. Öňüňize saglyk.